Hem bela şol yamanlık menen, usallık menen, eskilik menen, yeniyet menen dan tutkan awul bol. Aslında da şunday awul boldu betinde, asasır vakıtında ok. Şunan, mına 91-nji yıllary gaýet namazlaryny başlanyk mektepde okutup 2000-nji ýyl mına mescid halynda ol awulga gaýsakda uylap goýa turganyk niçe biz bu awulga mescid haldygy eken nimege gerek boldy eken diýip estağfirullah tövbe. Allah taala bilýär. Şunan men mescidge imam bolup geldim. Yumalarda okuta başladyk, gaýetlerde okuta başladyk. Şol wagtda awul ninde kemeldeyini. Men häzir analizlaşdyryp garaýym, sagışdyryp garaýym. Ol wagtda bu awulda her bir öýde bir öýde suska tutalaryny, bir öýde samagun hatalaryny, bir öýde suska tutalar, bir öýde kümüşke hatalar. Mana şulay öý ýaşap bara. Ol ýok diýende bola, şonday öý kümüşke hatmagan, ismegen hem doňgoza sıramagan. Her bir öýde şolaýyny. Elhamdülillah bir namaz okugan musulman gaýlaha barny, elhamdülillah Allaha şükür. Hem bana şol ýaýlap elege ne gozgaldy. Azanlar ete başlanyk betinde mescidde elhamdülillah. Şunan gelip bizim mescidden täzelerini awatyp gitdiler. Azan ete başlagaz. Ana hala boldy. Hem bana şol ýaýlap zamanalar ötdi. Bana 18 ýyl wagt ötüp gitdi gelip sıga. Şunan hoň din boýunça okutdyk, ezerek köp bolmahala, lakin elhamdülillah Başgurtstandan ýigitler gelip turgany alarda okutdy. Bana häzirki wagtda garaýym. Nege gaýet mescidlerine bizde kile ol mescidge 100-den artyk kişi, gaýsakda 120, gaýsakda 140, gaýsakda 100 kişi gaýetke galmaýdylar elhamdülillah. Ulular da kile, gartlar, ýeşler de kile, ballar da kile, orta ýeşlerde türlühüren kileler. Lakin nime okynysly eligi wagtda oşo awuldan tüp oşo awuldan irlerinden bir irde ýuma namazyna ýürünmeý. Ýuma namazlary okutyla, başga ýerden kösüp kirgen kişiler kile hem başga ýerden kileler, lakin oşo awuldakylar tüp sıkkan karinnoy diýip aýtam. Irler birehine ýürümeý diýip aýtanda bola. Emma lakin awulda samalap etkende bir 40-lap kişi namazga oturgan, 40-lap. Belki 40-laptır, belki 50-laptır, belki köbühen unutup bitkenmindir. Mına şol 18 ýyl dawamında. Elhamdülillah häzir uraza tutganda kişiler köp. Ýyl haýyn urazalary tutalar, awda sırga sakaralar, iftarga ýürler bitinde. Namazlaryny okuýlar, gaýlalary men tutuş namazlary, kiýewlere, kelindere, gyzlary, oguldary namaz okuyan gaýlalar bar. Allaha şükür. Allaha şükür. Bana şol elege men aýtgym kelýäni wagt gerek diýip ýamagat. Wagt gerek. Bana bir kelki men elege nerike töşünkülükke düşüp imamlyktan gitem diýip bardym. Men başga imam tabygat, men bu awulda başga imam bolmaýym gerekme diýip. Meni ýibermenler. Horanlarda köpmi kişi namaz okuýar, nisik halda, nisik horaşdylar da yok, gitmeyin imamlıktan. Nesi keşegen şolay işletenler. Bana şol eligi gaýsakda uylap goýahan, aslynap da hüzümteleri bar diýip. No biz anyň menen tege eligi siklenip goýurga teşdigil biz. Özi bizge tege eligi köňelimizi tynsandyryp goýurga teşdigil biz elbetde. Lakin menin bir nemeni anlanym, wagt gerek eken. Wagt, däwir gerek. Bana nege ul betinde 70 ýyldan artyk din bötürildi. Bana şol 70 ýyldan artyk dinde kerinen köterir üsün, halyk dinge kelhen üsün, halyk anlahan üsün wagt gerek, sabırlı bolar gerek. Sabırlyk. Ýaýlap gana igergele. Ýyllar boýuna höýlerge hem tözerge, düşünkülükke düşmeske şol wagtda inşallah hüzümteleri körüne başlayasak. Eligi biz mına ýigitler barybızda uýlaýbız, bir nese ýyl gyna işleýbizde, bir 3-4 ýyl dagwat kylabızmy, sakurabızmy kişini, hüzümte ýok, neşeýim eken, halyk kelmeýbit, neýbit diýip düşünkülükke düşebiz. Ýigitler birik olaytmagyz, düşünkülükke düşmegiz, ruhuňyzy düşürmegiz. Çünki ol ýeňil iş tugul eken, bana şunu köterir üsün, dindi köterir üsün. Bek baýtak wagt gerek eken. Şoňa eligi sabırlyk menen dawam etirge gerek bol işleri.